Türkmenistanyň Demirazyk welaýatynda okuwçylar bilen bagly jenaýatçylyk hadisalarynyň barha köpelýändigi barada maglumatlar gowuşýar. Azatlyk radiosynyň daşawuzdaky habarçysy şu aýyň dowamında okuwçylaryň bir toparynyň ogurluk üstünde tutulandygyny habar berdi. Sebitiň mekdepleriniň biriniň 11-nji klas okuwçylarynyň üçüsi geçen ýekşenbe güni ogurlan bir goýnuny we 2 gara malyny 8600 manada satyp bazary terk etmekçi bolanlarynda polisiýa tarapyndan saklandy, diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Okuwçylar ogurlugyny boýuna alyp muny 25-nji maýda geçirilen soňky jaň dabarasyna pullanmak üçin edendiklerini aýdypdyrlar. Şeýle-de başga bir ýagdaýda 8-nji klas okuwçy 21 ýaşly başga bir raýat bilen mal ogurlugynda tutuk edilýär. Ol bu etmesini öýlerinde çörek almagy hem pullarynyň ýokdugy bilen düşündiripdir. Mundan başga welaýatda ýokary, ýagny 8-nji, 9-njy, 10-njy, 11-nji klas gyzy okuwçylarynyň göwreli bolýan halatlarynyň barha köpelýändigine hem üns çekilýär. Gyzlar göwrelidigini aýtmaga gorkup 5 ay geçenden soň sagasyny yerli tebibe aldyrjak bolýarlar. Gyzlaryň saglygy götermän olar reanimasiýa bölümine düşdüler, diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň polisiýadaky çeşmeleriniň biri daşawuzda diňe suýunyň hasabyna kämillik ýaşyna ýetmän göwreli bolan 26 gyzyň hasaby alnandygyny aýtdy. Azatlyk radiosynyň odolda habar berişi ýaly mundan 3 ay öňce daşawuzyň merkezi şäherinde we käbir etraplarynyň mekdeplerinde okuwçylaryň el telefonlarynda pornografiýa mazmunly video suratlaryň barlygy ýa ýoklugy barlanyp başlanypdy. Şeýle-de gyzy okuwçylar ginekologiýa barlygyndan geçirilipdi. Şol pursat daşawuzyň yerli resmiýetleri bu barlyklaryň maksatlary we sebäpleri barada Azatlyk radiosyna nähildir bir düşündiriş bermekden saklandylar. Emma atlandyrylmasadygyny soran bir polisiýa işgäriniň sözüne görä, soňky döwürde okuwçy gyzlarynyň arasynda ten sewdasy bilen meşgullanmak ýaly ýagdaýlar artypdyr. Ýokarky barlyklar hem bu ýagdaýlar bilen görüşmegiň bir çäresi hökmünde amala aşyrylyp başlanypdyr. Galy berse-de ýurdun beýleki kunjuklarynda hem okuwçylaryň jenaýat işlerine barha köp baş goşup başlandyklary bellenilýär. Mysal üçin şu aýyň başynda Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherindäki mekdepleriň ýokary klas okuwçylarynyň arasynda pyçaklaşma bolup 7-nji mekdebiň bir okuwçysy öldürilipdi. Mundan bir aý öň bolsa Türkmenabadda okuwçylardan ibaret garakçylar toparynyň üstü açylypdy. Azatlyk radiosy bilen anonim şertde gurulýan polisiýa işgäri soňky döwürde okuwçylaryň arasynda şeýle hadisalaryň gitdigiçe köpelýändigini boýun aldy. Ýylar arasynda pedofiliýa hadisalarynyň çağlar bilen jynsa aratnaşyga girýänleriň köpelýändigi, mektep okuwçylarynyň zorlanmagynyň görnütin artandygy hakynda hem köp gurrun edilýär. Emma häkimetler bolýan zatlary adamlardan ýaşyryp saklamaga çalyşýarlar, diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi nykdy. Bu ağırlıkta şu ayda daşawuzda aýallar üçin niýetlenen jinsy ýagny seks oýunjaklaryny bir kanun satýan bir aýal maşgalanyň hem tutuk edilendigi barada maglumat gowuşdy. 25-nji maýda Aktepe etrabynyň ýaşaýjylarynyň biri Daşawuz şäheriniň ýaşaýjysynyň üstünden öz aýalyna seks oýunjaklaryny, has takygy vibratory satandygyny aýdyp arza etdi. Barlygyň netijesinde ard edilen aýalyň öýünden seks oýunjaklarynyň 10 orçysy tapyldy we konfiskasiýa edildi, diýip Azatlyk radiosynyň polisiýadaky bir çeşmesi gurrun berdi. Yeri gelende bellesek seks oýunjaklaryny satan aýalyň ady, familiýasy belli bolsa-da Azatlyk radiosy olary çap etmekden taklandy. Derňewçileriň soragy netijesinde seks oýunjaklarynyň sewdasyny eden aýal haritlaryny esasan Türkiýeden we Russiýadan getirendigini aýdypdyr. Maglumat üçin aýdylsa gurrungy gidýän haritlar 800-3000 manat ağırlygynda satylypdyr. Seks oýunjaklaryny satan aýala garşy jenaýat işi gozgalyp, ol günäli tapylan halatynda oňa 3-5 ýyl ağırlygynda türme tutuklugynyň beriljekdigi aýdylýar. Sözümizin ahyrynda bellesek Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki mediasynda ýurtda bolýan jenaýat hadiselary, adam pidalary hakynda anyk maglumat berilmeýär. Emma daşary ýurtlara çykan Türkmenistan studentleriň zähmet migrantlarynyň arasynda jenaýata baş goşan adamlar hakynda daşary ýurt mediasynda ýygyderli maglumat çykýar. Şol bir wagtda Türkmenistanda ýüz beren jenaýat hadiseleri barada hem köplenç daşary ýurtlardaky web saytlarda garaşsyz metbuat seriýetlerinde maglumat berilýär.